Owadan ýer a. Owadanlygam owadana gelişýär diýýän. Gaty owadan ýer. A? Garajaoglan näme işleýäň? Dynç alýan. Nädip? Ine, şu mal Büzmeýinde. Gowy kafe açylýar. Aha. Nesip bolsa ýakyn günlerde açylyşy bolar. Şu wagt açyldy täzelikde. Onam näme üýtgeşikligi bar? Näme üçin gelmeli? Daşynda terrasa bar. Terrasaň ýanynda wodopad bar. Ikinji plusy. Üçünji plusy içinde karaoke aýdylýan ýeri bar. Dördünji plusy içine hemme zady, hemme gurlan zady tebigy önümlerden gurlan. Ine görýäňiz gamyş bar, daşynda daşlar bar. O zatlaram hiç esasy bar bäşinji. Şu bäşinji sebäpden ýöräp bilemok. Süýjüje naharlary bar. Ha. Şu wagt pitsa iýdik. Doýmadym. Mangal iýdim, doýmadym. Salatlaryny iýdim, doýmadym. Süýji kökeleri bar, olary iýdim, doýmadym. Ana merjimegem iýipdir, olam doýmandyr. Näme üçin doýmaňok? Men gymyldap durandyryn, kölegäm görünýändir, gymyldamasam durdy, menem iýýär häzir. Sebäbi garnyň doýýar. Gözüň doýanok. Ýaňy tas Perhadam iýip otyr, men gulagyny kesjek boldum. Sonýa gulagyň owadan. Ýok, gulagy owadan däl onuň, bilmedik däl süýji. Mähribanlar, gaty daşda däl. Gurbansoltandan gelýäňiz, Büzmeýine ýetäýenýeriňizde stadionyň ýanynda swetofor bar. Şondan Permaý köçä çepe öwrülýäňizem bolup, 200 metrden sag gapdalyňyzda owadan terrasany görersiňiz. Ony görmäniň sebäbi o taýda Jeýhun kafesi hemişe size garaşýar. Sebäbi näme üçin size garaşýar? Bularyň bar maksady siziň rahatlygyňyz, siziň bärden süýji tagamlar iýip, öýüňize gaýdyp, ertir ýene gelmek. Düşündiňizmi? Hemmäňize garaşýas. Ýakyn wagtlarda şu kafeň açylyşy bolar. Oňa wagtyny aýdar. Açylyşynda-da size garaşarys. Birer kabinalar bar. Kabina bar, häzir. Garnym doýdy, men. Gaýtman ýatsaňam bolýar.